Dostlar salam netiveden ben 20 years öňjäden bir toşko faralar çöt fara özüm Browns olan gowda adam Cameron wakatynda diýen ýalyky bahady amatlyja lalaşman berip bolýar ýene-de 24 gün baka nada salonjyny ýa-da Browns olan ulmyntor gadyk bolsa ýa-da resmi 24 gün lalaşman berip bolýar menem habarlaş bermeli edip bolýar kredit ýa-da juş bolýar kime gadyk bolsa like basıp repost edin. Ulganda sawal tarakan golýanda habarlaşýaram. Bul Nissan Capstar'ı biz bugün satlyga çykarýas. Ullokan skidga aksiýa baha goýup, bahasam $7,000 indi maşin bilen tanyşyp bolalım. Maşin 2008-nji ýyly öndürilen birada çyk diýjesi we şytyp bitden normal jazatlary ony alan adam öde diýär. 7,000 nidik ýene oňşuwam hökmany suratda bolar. Mene ulu maşinlere kän düşünmän soň planlaýyp bilemok. Ýöne oglanlar aýtdy. Termos selýan eken. İçine ullokan giňişlik näme sen edip bolýar? Ba ben olýan uly maşinlara bolýanlaram bardyr oglanlar. Optum ýa-da stuk almak üçin 66 belgisi bilen jaňlaşyp bilersiňiz. Meň adam bilen barsaňyz ullokan skit gederler we ýa filtrini mut bererler. Gowra skit çykabarda duray. Daýman oglanlar ullugyna seredin. Men boýum 1.75 indi buna mödüňiz çen bilen bilersiňiz-de. Bular ýalyk bahadan, bular ýal maşiny hiçem tapyp bilmeňiz. Şoň üçin oglanlar gyssanyň almana ýetişiň bahasy 7,000 gelse oňşy kökman bolar. 61 39 belgisi bilen habarlaşyp bilersiňiz. Ne deyip kıyırırsam like basýaňyz. Güllälni işimi görkezsem like basaňda. Täze account açdym. Köne account blogu düşüpdir oglanlar. Hökman like repost şmepost emme basaň. Karollar, Stinger, Stringer, Jitur. Tonk Kemri Hyundai yer sıgamda oglanlar. İş gaýnap otyr. Kime gerek bolsa habarlaşyň. Hökman öňünden oçurt belleýäňiz, gelýäňiz. Бетегип химчистка, полировка, керамика, шмерамика, эммерат нормально эткен, огланlar. Лайк, репост, нема комментарий, эммерат, короче, полный фул edäň de, gayrat edin, подписчиклар. Täze account açdym. Полный вперед, John Bambino. Tut ver operator, neret buňa näher maşin geldi. Buňa neret. Tut polny salonu görkez. Polny görkez salonu. Afrika'dan gelipdir. Meseleden. Gel oğlum bu ülke. Gel. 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 Tut orada. Oğlum, korkun. Vay. Üş. Gel buna mı yaptın? Bak. Kimçi isketmen falan. Uy da böyle. Gel su ne lan korka ver. Ulan kapamak. Oğlanlar. Oğuz'a dinle. Garanti olur. Kimçi iske. Kime gerek olsa biz ulan havarlaşan. Operator. Yine kaç votu yapma ya, korkyan meni. Öyle sevesen rahat görünen yok. Tak, iyice krilo derenklenen var ya onu. Şu stokasına da ne perihod ediliptir. Hemen de selamu aleyküm. Neşme 2008 yarıs. Barlama geldik. Köyünüzce olsunda gorkadeyin. Teredin. İyice bantır renklenen. İyice kapım tapağıt böyle. Tak. Hazır boşmuş görkezler. Neseredin öňkü krilo, kapot. Tak nomer almajak bolar häzir. Öňü dol ýagdaýda renklenen şu maşynyň. Bamper krilo renklenen. Şeýle seretseň arasy görnýär maşyn. Indi tapady edin ok diýjek bolýanlar. Seredin stoýka kapy başga renk göre. Bu kapy mene işlenen bu kapy. Nişpaklovkası morne nezeredin şeyle görünen o. Nişpaklovkası bindiğinin iyiydi. Şeyle seyresen rahat görünen o. Tak, iyice krilo da renklenen var ya onu. Şu stokasına da ne perihod edilipdir. Tak, iyice bagajını sağırçıkor. Şunyan oğlanlar barlatacak diyseniz habarlaşın. Problemi değil. Ne ağamda ödüne tuğlama karollattır. Maşin arasaca ideyanca maşin ağam netivetsin. Toylu maşin olsun.
Atak bunu kim çizgiye getirdi. İçin tonlu kim çizgiye tutmasının. Ana. İçin tutuş kim çizgiye edildi. Salonu, paroklarına plyonka elmenli. Bärleri prozraşlı plyonka. Maşin tayyarcık yerdeyine. İyi bärçiklerden bron plyonka koyulu bärik. Ine şutayl çizilýän yerde storsun grafy. Nikli olan son. Häzir arkasına mat görkezin. Arkasam şular ýazjak. Emme ýeri aratsaja idealnja. Atak her kime de şular ýazjak maşin netip etsin. Hojalyň maşini bolsun, garal çağalar mümkin. Edip etşet. Keramik. Assalamu aleykum. Ençiro gel ençiro Gel çıkalı bıra Nomerim tanrı Yüreğim badıra Maşinimin ile şaykın yakın yerde sürmüra Ençiro gel ençiro Gel çıkalı bıra Nomerim tanrı Yüreğim badıra Maşinimin ile şaykın yakın Cedeli iki taraf köne yakalarak O tarafa ters gerek bulurum bar Farkındayım yanlışım var Kurt karol kuva Kulinci batı son şeyle şu var Al aydın nabal Tek tutturana Bir gazel gülüyledim Hala senin çorap Prensizin hemmesi sana Balı diyen mangas balmıra Kapıda yedilir Tekini tığınız Güzel aya yiğit sanımızı Din hanım ben Hep de kurkuda Pröv Hormatly adamlar, Arasaja Mazda 6 Radnoy renkinde maşin. 4 teker täzece saylon goýulan, ene hiç kil degim kraska yok, asyrjet edilmedi hiç kil ýagdaýda. Ene içiniň ýagdaýy ene bäde berdi 2008-iň 9-njy aý. Ene ene içi yine doğalı probegi hiç kil aşıp zat yok maşinde. Android koyulan. Kansener peç pon full ýagdaýda işläp dur. Zadimit kamera ýagdaý. Ba. Ruşnik elde maşin tiptronika, podstakaniklar. Ba. Biz kreatını görkez geçeyin. Maşinde hiç şeylik ýagdaý şimal çykdyjy yok. Aynalarını çöle bir ka. Yine. Şunun ýagdaý içi gara mata salon. Biraz kapılarını yağlamalı, ütköşük zat yok. Yine iz tarafı. Bagajını görkez geçeyin. Bagajın knopkada. Yine Mazda 6. Yine bir boçkacık otuy içinde. Yine. 2 gluşetil. Habarlaşma için telefon numarını aşağıda belirtip geçerim. Maşinin bahası 9.000. Naqd ýagdaýda üstünde oňuşup bolýar. Abmen ýagdaýlaryny görmeli, kredit ýagdaýy ýok. Habarlaşma üçin telefon numaryny aşağıda belirtip geçerim.